وَجَعَلْنِي مِنْ وَرَثَةِ جَنَّةِ النَّعِيمِ. Ya Allah beni ehli cennetlerden aylandıra ori. İbrahim peygamber. Dua et ya. Beni ehli cennetten aylandıra ori. Yani kaygısız değiş peygamber. Mene peygamber de hava Allah'ın ulisi kimin? Allah beni halil ediptir. Onu da kaygısız değiş Müslümanlar. Ol hem kaygıda gidip ya. Çünkü ne mi? Etibar sonuna. Adam şu bolup verişine hiç vakitte mağrur olmalı. Adam bolup verişine mağrur olmalı. Son ne olacak öyle de. Etibar sonuna de. Yamin de geriye kam oğlanışa görünmek geriyen. Şiyologiyle mizleri. Ne kadar dostlar tafıllı. Ne kadar dostluklar hem ödüllü. Geliyerler dostluğa. Dinin, Kur'an'ın bereketinden muhabbet geliye. Katlısı katçıyarlar. O peygamberin hakkını koyup zat edip. Sonu olmaya. Neyin sonu olmaya? Çünkü korkuda gidilmeye. Kaygısız gidiliye. Bolup verişinden eğer insan bir adam Allah'tan hidayet dilesin, Allah için hidayet etmesin bozuklatı. Bozuklatı edesi. Bir adam Allah'tan hidayet dilesin, Allah için hidayet etmesin bozuklatı. Ve bir adam Allah'ın onu gelip de Allah'tan istikamet dilesin, Allah için istikamet vermesin, o da bozuklatı. Ama haçan yadiye, şu insan ödünü müstegni görüyor. Ganimet olsa bulur. Allah'ın razı edecek, kep çekecekke, gurrun çekecekke, barmak çomozulacakke, zamadan tert bolacakke, onun bunun gözünün kıyavının gözleecekke, şu tutum bilen Allah'ın razı etmeyecek Müslümandan hiç hatta bulunmuyor. O zaman şu taydan var ahim, dine şu bolup verişimi avvala şeriata mutabık etmedi. İkinciden de millik alamalı. Millik adam hilak ediyor. Buradan dastan yardım açıyor. Yankıyı. Şeyh Şebli'nin kurun o da. Şeyh Abdullah deyip biri varmıştı. Bağdat'ta diye. Geçen de malın oradan. 3000 tane şagird. İyili baş olup veren adam. Millik adam helak ediyor. Bir ulukun takdirin biri. Köp adam da mın idinle. Bir gün sonradan geliyor ki öz muridleri bilen başka bir ilk bariyerle belirtti. Yolla botperestleri gördü diye. Daşın eğlenip geldi. Şoňa yalvar ýalla, süýkü ýalla botlaň immanla. Yüzüne türk ýalla. Şoňdaşyndan tawaf etdi. Onam ýanky Şeyh Abdullah ýankylar bir agdy gödäp bulan bolup berşiň bolýar. Niýet ketdiýär bular. Millik bilen aýtdy diýär. Her kimiň bolup berşi göreňde şoň ödün ýürenmeler. Belki şoň bolup berşiň ýürenmeli. Ferezen arakhor desen şu ýoluny görseň içipdir, yıkılıp yatıyor. Mın bolup bersin. Bet bak, yok. Onu yüränme, ola Allah Taala'nın bende tahim. Şoň bolup bersi tereke. Ve terekede konan dua etmeli. Elhamdülillahi'llezî afani mimma ibtelaka biyel. Şükür olsun Allah'a ki men afiyet berdi senin müptela bolanlarından. Ve faddalani ala kethir mimmen halaka tefdila. Şüpürüm dua etmiyorsalar. Ya Allah men şoň aldy gireftar edämi ory? Bolup bersiň ödüň pankarlysaň munda bolup bersiň orýar. Munda bolup bersiň orýar. Darang diýen könek kep, munda bolup bersiň orýar. Yok. Şoň bolup bersiň ýüren, ödün ýürenme. Şaýat ol öwrüsün, erti tawba etsin. Şaýat şim mellik derekli, ödün ulukhan taýmaklyň derekli Allah men tutdum. Ýanky Şeyh Abdullah botperestler gördi, bulan bolup bersiň orýar. Daşynda şeýler. İnsan mı jaňşylardan? Näçe heýwan bular? Şona aýdyp geçdi diýär. Habar nereden? Aňardan berketi wa. Näçe qyýyd oglan Yahudi. Sual tutuldy diýär. Am Şeyh Abdullah şeýle barya bir dene göçüpdir ýa qyýylyň bir ýerine. Göz şeytanyň oklaryndan bir okşy. Gözdediň dogry ýürege urýar. Urupdyr urjak tyryny akıl hoş elden gitdir. İnsanlar Allah tawfiqini almasyn. Tawfiq alsa ya Allah özüň gorýa ber. Şu Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah biziň ýüreklerimizi qyşartma wary. Ba'de hedaytana hidayetden sonra şu näme duasy? Istiqamatyň duasy. Hakkı tapmak kıyın ne? Sadece muhlis bolla Allah'dan dile, Allah sana doğru yol koyar. Emma hakta durmak kıyın. Hakta istiqamet etmek kıyın. İnnellezîne kâlu Rabbuna Allah thumme istaqamu. Qaim durmalı. Şuna alakem göz gidiptir, yürek de gidiptir. Göz de durdu diyor adam. Qıyda Allah sual tutula, yeke suğun altı diye kellen devende orman durdu. Şeyh Abdullah'ın şagirdleri de göz de durdu, ustad diyor da, eşten ustad diyor gideyli. Onun motivasyonu oldu näme? Gidiverin diýdi. Nire gidiverin men baran. O şagirdler çok ses duracak. Ustady näme bol? Şo qyýdy ödäpdi. Şondan niýe şu gözüne düşen, ýüregine batan qyýdyň ýygyny çykdy diýe. Şagirdler näme etjek bular? Duran ýerine ýygyny urup, "O Bagdada habar berdi." Näme? Taqdir şeýle bir Yahudi qyýdyň çykdy.
Bagdatda wöl-wöle bolur. Näseni bir sikse dipdir diye. Takdir şeýle bopdur. Soň näme boljak bildi? Soň Allah wa'de digdi. Men amile salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Her bir erkekden aniki men Allah bilen peýgamberiň aýdanyna wala ýaşata felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Allah meşe pakiz zindigi berjek dipdir. Dünýäde berjek dipdir, dünýede ahiretinde berjek dipdir musulmanda. Allah'ın wa'desi wa'de ýöne bizim durmaklygymyzda görünme. Istigamatda görünme. Dogryny bilip etmesek, şeýtan bilen Hudaýyň gözünden düşýär. Allah tawfigyna diýýär. Şonda otady wöle çykyr. Şeyh Abdullah Yanqyryň indi çykdy diye. Bar jengele girdi diye. Jengellerinde bir küme bardy diye. O qyyd girdi diye kümeň içine. Bir olakon öý. O kaptarakda doňuz gelip diye. Bir tawar doňuz. Omar kafin hakdy. Tak hawa. Yanqy hakam hay Yahudilerin biri. Papakly, sakally fermekde geliver näme işin var? Ona şeýle men sen qydyňa hasygary geldim. Hasygary geldin ha. Ýüdügödüm musulman emeňiz. Musulman sen biz musulmanlara qydy bermeýärdik. Men qydym azak gotan Yahudi bolmaly. Şeýlem hawa Yahudi bolmasa Yahudi bolar. Ham şondan ýa qydyny ýanqa berme boldy. Ýene bir şert goýdy diýe. Näme? Doňuza bakmaly diýdi. Şeyhul hadis ulaqan tagzir bir däne Allah adamyň tawfigyny almasyn. Tawfigyny alypdyr, indi wada nämet ýer. Şondan näme? Araga wol-wol etýär. Bir muddat gurrun Şeyh Abdullah şeýdipdir. Şformatdyr. Ham soňra bir wagt Şeyh Şebli rahmetullahi aleyh şondan bir habar elinip gaýtdy diýdi. Geldi diye en birden adresa girdi diye jengele barda o anrak orta diye Şeyh Abdullah otiydi. Eline tayak doňuz wagty. Ama şondan ne salamlaşdy, zat etdi. On soratdy ýa-ni Şeyh Şebli rahmetullahi aleyh. Şeyh Abdullah sen hafyzy Kur'anyň, sen hafyzy hadissin. Kur'andan teň ýanynda näme bar? Näme galdy? O Kur'anyň hemmeti gitdi diýdi. Kur'andan hiç zat ýokdur. Bir tane ýartaýa kellemde galyk. O da näme? Şayet diýdi. Wa men yuhinillahu fema lehu min mukrim. Her kiminki Allah zelil etse onu hiç tiragletjek ýok. Şimeň ýadyna galyk. Ödüni ýa-da Allah zelil etdi meni ýa-da. Her kim Allah zelil etse onu hiç bir tiragletjek ýok. Hop sen hafyzy hadissin. Inem hadisi atdan bilýärdim. Hadisten näme galdy? Hadisten bir tane hadis. Bir tane. Näme boldy? Men beddele dinehu faqtuluhu. Peygamber aýtdy, her kim dinini ütjese, öldürün şonu. Bu da dinni dedi. Şeyh Şebli rahmetullahi aleyh Allahu ekber namadır diyor. İki rekat nefil namaz okuyup secde etti diyor. Ya Allah dua edip yatıyor. Şimdi Şeyh Abdullah'ı öğretmen. Ya Allah mağfetsin. Ya Allah bağışlasın. Bir vakit sonra elin orada diye bir arkadaşına olsa Şeyh Abdullah neyme? Şeyh Şebli tur diyor. Sen ayetyanın bol diyor. Kur'an'a geldi zahine. Hadise zahine geldi. Yürü gidelim. Şuporum millik alamallah. Allah'tan korku gelmeli. Soň näme boljak boldy? Allah'ın wa'desi wa'de. Eger dogry iman, dogry etiqatda durulsa, hetmin şoň aňyrda cennet. Dünýäň hem abad, ahiretin hem abad. Emma gaýgysy gelmeli. Soň näme boljak boldy musulmanda?